Jetinin ömrüni doldur. Behriban ileşer, iň esasy bolsa, häzir şu purtat oturan ýeriňizden 05 87 gyýyska bilgisini jymoy diýip ýazyp, targyd edip bilersiňiz. Şeýle-de Atlaşalar dukanynyň satyn aryp bilersiňiz. Savalan aydımınna sağdınlığın badı var. Bu sehralar dağ dereler piderlerden yadigar. Sizin bilen göğe kalar sportu suyun göğnümüz. Arka dağlı serdarımız uzak bolsun ömrümüz. Sizin bilen göğe kalar sportu suyun göğnümüz. Arka dağlı serdarımız uzak bolsun ömrümüz. Bir karar devletim tereyami kalkınışı bilin kanat birinleri Arkadağı serdar halkının zari Dide ıkbal haktan kanat birinler Güllesin güllesin Türkmen sporti Saldın nesillerin zamanın vakti Sizin bilin var yar yolumuz yalti Arkada serdarımız baltımız Sağdınlığın qadasına insan ömrü süýjüdir. Sağdın nesil, bağıtlı nesil, gül vatanın güýjüdir. Sizin bilen göğe galar, sportu söýen göwnümüz. Arka dağlı serdarymyz, uzak bolsun ömrüňiz. Sizin bilen göğe kalar sportu söyün göğnümüz. Arka dağlı serdarımız uzak bolsun ömrümüz. Spor edin terbiyenin bünyadi Siz bilin güllü yer sağlık dünyası Yeni bebe balyar Türkmenim adim Arkadağı serdarımız baltımız Güllesin güllesin Türkmen sporti Saldın nesillerin zamanın vakti Sizin bilin var yar yolumuz yalti Arkada serdarımız baltımız Altın gümüş medalların oğsununda nuru var. Yaşıl tuğun sayesinde yollar yeniş tarı var. Sizin bilen göğe kalır sportu söyün göğnümüz. Arka dağlı serdarımız uzak bolsun ömrümüz. Sizin bilen göğe kalar sportu söyün göğnümüz. Arka dağlı serdarımız uzak bolsun ömrümüz. Alın bilim sport yaşlarım yari Burasımız vatana sevdin doni Yedidene toprak kulumuz yari Arkadağı serdarımız baltımız
Ýaşalyk, awadanlyk, bagtly ýurdun keşdesi. Bu döwürler, bu döwranlar günleriň peşkeşi. Siziň bilen göge galar, sporty söýen göwnümiz. Arkadagy ferdarymyz, uzak bolsun ömrüňiz. Siziň bilen göge galar, sporty söýen göwnümiz. Arkadagy ferdarymyz, uzak bolsun ömrüňiz. Güllesin Türkmen sporty. Saldın nesillerin zamanın altı. Sizin bilen baryan yolumuz yalçı. Arkadan serdarımız baltımız. Salam eli hormatly adamlar, garaşdy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýar. Şuň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň gatnaşmagynda paýtagtymyzyň salyk ýoluny köpçülikliň ýürüýüş geçirilip, bu çäre jemgyýetimizde sağdyn durmuş ýörelgeleriniň berkitilmeginde, aýratynam ýaşaryň köpçülikliň bedenteri we sport bilen beşgullanmaklaryna möhüm ähmiýete ýa boldy. Halkymyzyň awadan durmuş baradaky hemme taraplaryň alada, garaşdyr bitarap watanymyzyň döwlet ýadatynyň ileri tutulýan ugrukymyny ketgitlerini, şunda ýylatyň saglygyny goramagy, köpçülikliň bedenteri we sport hereketiniň öýtürilmegini, sportyň dürli görnüşleri bilen ýygyderli meşgullanmagy wagt etmäge aýratyn ünsürliýär. Gakraman arkadagymyzyň başyna başlan we häzirki wagtda arkadagyly gakraman serdarymyzyň üstünlikli durmuşa geçirýän toplumlaryň strategiýasynyň netijesinde ýurdumyzda munyň üçin ähli şertler üpçünedirýär. Sport, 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 sport. Sport, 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 sport. Dünya işlerinde şöhret taşanı, sportumuz tatlaştırıyor dünyayı. Türkmenistan vatanım, sportum mekani. Yaşatın, yaşatın Türkmen sportu. Alkış dedi, şöhret dedi, milli lider kahraman arkadamı. Alkış dedi, şöhret dedi, arkadamı kahraman fedarımı. Yer ömür sport bilen baklı, yer ömür yer bedev baklı. Yaşatın, yaşa Türkmen sportu, günlerimi toylaşan şöhretli. Sport, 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 sport. Sport, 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 sport. Sport, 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 sport. Sport, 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 sport. Vatanımız bugün dünya tanallı, Türkmen sportumuz şöhretli şanlı. Türkmenlerimiz döşleri altın medalli. Yaşatın, yaşatın Türkmen sportu.
Yer öňe sport bilen bakly, yer öňe yer bedew bakly, yaşa film, yaşa Türkmen sporty, günlerime toýly şan şöhratly. Sport, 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 sport. Sport, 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 sport. Sport, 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 sport. Sport, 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 sport. Alkışlıda, şöhretlidə, milli lider kahramanlar qadarmı? Alkışlıda, şöhretlidə, arkadanlı kahraman qadarmı? Yer öňe sport bilen bakly, yer öňe yer bedew bakly, yaşa film, yaşa Türkmen sporty, günlerime toýly şan şöhratly. Sonra hormatly prezidentimiz batlyk adamlar bilen faglyk ýolundan ýürüýüşe başlady. Hormatly prezidentimizin belleşi ýaly sport, ählimum parakatçylygy, döwletleriň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary hemde netijeli hyzmatdaşlygy puturandyrmagyň möhüm şert bolup durýar. Paýtagtymyzyň gözel künjeginde gurulan üýet bolşy saglyk ýoly sport sagaldyş düzüminiň ýytaty diskalarynyň biridir. Saglyk ýoly dürli ýaşdaky adamlara diňe bir saglygyny berkitmäge däl, eýtim tebigat bilen has ýakynlaşmagy da mümkinçilik berýär. Sport sagdynlygyň we güç kuwatyň çeşmesidir. Ýurdumyzda sport hereketine goşulýanlaryň sany ýygyderli artyp, sagdyn durmuş ýölgelerine erýänleriň gatnaşmagyna köpçülikliň çäreleri guramak inni asyrly däbe gurly. Sport bilen ýygyderli meşgullanmak adamyň ruh welent bolmagyna, şeýlekem onuň dürejlik işine oňun täsir edýär. Gahraman arkadagymyň ýurdumyzda ekologiýa abadançylygyny üpçün etmek boýunça asyrly başlangyçlarynyň häzirki wagtda arkadagy gahraman serdarymyň baştonlugyna üstünlikli durmuşa geçirilmek netijesinde watanymyzyň tebigatyny we onuň gözelligini aýyguly saklamak, daşky gorşawy, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasy gowlandyrmak Türkmenistanyň döwlet ýadatynyň ileri turýan uğurlarynyň biri hökümine ketipdendi. Türkmenistan bu orada halkara hyzmatdaşlygyna işin ösürge. Birleşen Milletler Romasynyň daşky gorşaw boýunça konwensiýalarynyň 10 sözüne goşulşan ýurdumyzyň durnukly özüç babatda dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde durýan meseleleri çözmäge, jogapkärçilikli çemeleşmegi, şol sanna ählimumi mitan borçnamasyna goşulmagy munyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz saglyk ýolundan ruhfelentlik bilen geçip barşyna bu künjegin gözelliklerini, dag etekleriniň tebigi aýratynlyklaryny senledi. Bir yerden Türkmen halkynyň beýik şahyry Magtymul Pragynyň bilint başly ajaýyp heykeli aryslardan tilinläp görünýär. Pekin paýgas ummany Magtymul Pragy diýilip ýylan edilen şu ýylda ata watanymyz Türkmenistanyny Türkmen halkynyň milli lideri, gahraman arkadagymyň başlangyjy boýunça Magtymul Pragynyň dolan günüň 300 ýylligi ýokary derejede bellenilýär. Şahyryň umumy adamzat gymmatlygyna öwrilen şygyrlaryny dünýäde giňden wagt etmek boýunça işler alınıp barlýar. Mälim bolşýaly şu ýylyň 11-nji oktýabryna paýtagtymyzda hormatly prezidentimiziň başlyklyk etmegine geçirilen döwürleriň we sivilizasiýalaryň öýdary ara baglançygy, paragatçylyň we ösüň büniýadatly halkara maslahat munyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly Türkmen halky müňlerçe ýyllyk taryhyň dowamyna adamdagyň umumy ösüşine uly täsir eden ruhu we medeni gymmatlyklary döreden halkdyr. Şahyryň eserleri dünýä edebiýatynyň, adamzat medeniýetiniň dürler hazynasynda hemişelik ornalanlar. Tüzi sadynyň dürdäne eserlerini halk ýatdan öwrenipdir. Bagşy sadynylanmaz, onuň çoň many mazmuny goşgularyny aýdyma öwrüp şu günlerimize getiripdir. Bu ajaýyp künjekde dağın tenekar howasy, güýz pasynyň insan ruhuny götürýän tekeriniň hoş taplygy bilen utgoşup, adamlary beýik maksatlara ruhlandyrýar. Bugün diýarymyzyň ähli künjeklerini, şol sanna paýtagtymyzda we onuň tögereklerini tebigaty goramak meselesine möhüm ünsürlýär. Eri diýarymyzda
tokuy maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegi, howanyň üýtgeme bilen baglanşykly oňoýsuz ýagdaýlara garşy umumy dünýä tagallalaryna goşulýan ägir duru goşantdyr. Bugün watanymyzyň dürli künjeklerini müňlerçe hektara uzayan tokuy dogluklary emile geldi. Taglyk ýolunyň ugrunna hemde töwereginde ekilen agaç nakallary we güller bir ýeriniň gözelligini sazlaşykly baýlaşdyrýar. Köpet dağın eteginiň ekologiýa ýagdaýyna amaty täsirini ýetirýär. Munyň özi salkyn howaly güýdi günlerini hassa eşgär duýulýar. Hormat prezidentimiň ýylygyderli aladat netijesinde öz çägini giňeldiýän tokoy dogluklary türkmen tebigatynyň bedegine we ekologiýa awadançylygynyň esasy şertine urildi. Hormat prezidentimiz ekologiýa meselelerine, tebigaty gorama strategiýasynyň wezipeleriniň ýylygyderli esasy çözülmegine üren uly ünslerýär. Şonuň bilen bir gatarda taglyk ýolunyň tagdyn durmuş ýerlerini wagt etmekde möhüm ähmiýetini bellemek gerek. Bir köpçüliklerin sport we medeni şäherleriň geçirilýän ýeri hökümine türgenleriň hemde saglygyny berkitmek isleýän raýatlaryň gelýän esasy merkezleriniň biridir. Hormat prezidentimiň saglyk ýolundan halk köpçüligi bilen bilelikde geçmegi, gahryman arkadagymyzyň döwlet adam çynler diýen parasatly ýörelgesiniň arkadagy gahryman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna arawaşyklary besenýänliginiň aýdyň beýanly urildi. Sport bilen ýylygyderli meşgullanmak adamlara boş wagtyny has netijeli peýdalanmagy ýardam berýär. Beden maşklary adamyň agyna, pikirlenmesine, ünsüne we ýatkeşligine umum täsir edýär. Hemde tutan ýerligi, erki, zähmet süýerligi, birek-birege bolan oňuň gatnaşyklary durmuş işeňligini üpçün edýär. Bu ýerden paýtagtymyz Aşgabat hassa ajaýyp görünýär. Onuň bilint binalary ak mermere besenen paýtagtymyzyň binagarlyk keşfini hassa gözel görkezýär. Gahryman arkadagymyň başyna başlan şäher urulşyk maksatnamasynyň hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň baş şäheri tanalmaz derejede özgerýär. Şonuň bilen baglykda paýtagtymyz dünýäniň owadan hemde ýaşaýyş üçin äkli zerur şertleri özüne jemleýän şäherleriň gataryna ornuny hassa puwtalandyrýar. Köpçüliklerin ýürüýüşiň dowamyna hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň paýtagtymda gözelçilik edýän ornatary Anna Mehmedowdan alınıp barýan işleriň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Vice-premier hormatly prezidentimiz paýtagtymyň ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek boýunça görülýän çäreler, guruluşga alınıp barýan diskalardaky işleriň ýagdaýy barada aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň baş şäherini ösdürmegiň konsepsiýasynyň durmuşa geçirilişine üns çekip, şäher infrastrukturasyny kämilleşdirmek, paýtagtymyzdaky fiilgäkleri we fiil baglara talaba laýyk ýygyk etmek, şäher ýaşaýjylar üçin amatly şertleri we sport bilen meşgullanmak üçin mümkinçilikler döretmek meselelerini hemişe üns merkezinde saklamagy tapşyrdy. Saglyk diňe her bir adam üçin eýdim tutuş jemgyýet üçin uly gymmatlykdyr. Sport watanymyzyň geljegi bolan birk bedenli, sagdyn ýaş nesilleri terbiýelemekde uly ähmiýete eýdir. Ýurdumyzda ýaýlanlandyrylýan sport çärelerine hormatly prezidentimiň gatnaşmagy olaryň ähmiýetini hassa artdyrýar. Gahryman arkadagymyň başda durmagyna işenip dizilen ýurdumyzda saglyk goraş ugamynyň binýadyny berkitmek hemde raýatlaryň bu ulgamyň çygyrynaky hukuklaryny kepillendirmek boýunça ýetaty döwlet resminamasy bolan saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýylatyň saglygyny berkitmek, insan ömrüniň dowamlylygyny uzaltmak, beden terbiýen we sporty ösdürmek, sagdyn durmuş ýerlerini ornaşdyrmak ugruna zerur şertler düzülýär. Bilşime diýäli, hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Olimpiýa Komitetiniň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzda olimpiýa hereketiniň ösdürmegine möhüm ähmiýet berýär. 1894-nji ýylda Fransuz jemgyýetçilik işgäri Pierre de Coubertin tarapyndan olimpiýa hereketi esaslandyrylýar. Şeýlegem 1896-njy ýylda onuň esaslandyran her 4 ýyldan bir gedek geçirilýän olimpiýa oýunlary yer ýüzüniň dürli künjeginden sport dünýäsiniň iň erler wekillerini bir ýere jemleýär. Bir tarap Türkmenistanyň paragatçylyk söýjülük fiýadatyny, hormatly prezidentimiň giň göçürli başlangyçlaryny, häzirki döwrüň olimpiýa hereketini esaslandyrjynyň sporta wasypnamasynaky meşhur sözleriniň
aydın beýan hökümini häsiýetlendirmek bolar. Ruh felentligiň beýsenasy, paragatçylygyň, dörejçiligiň, üýtüşiň, şadlygyň we tagdyn durmuş ýerleriniň maksatlaryny, ýaşlygyň we ýeňşe bolan amtylşyň ruhuny, sport, fen, paragatçylyk diýen sözlerde wasp edýär. Olimpiya oýunlarynyň şygary, lelikde has şalt, has ýokary, has güýçli diýmek aňladýar. Munyň özi sportyň adamlaryň arasynda raýdaşlygy, dostlugy puturandyrmakda möhüm ähmiýeti iýdigini tasdiklaýar. Merim Molşýaly şu ýylyň 25-nji oktýabryna geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisinde Birleşen Milletler Romasynyň oýunlary atly kararnamanyň kabul edilenligini bellädi. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz bir möhüm ähmiýetli kararnamanyň kabul edilmegi münasibetli 2-nji noýabrda sport şäheresine geçirmegi, hemmeleriň bilelikde jemgyýet bolup, tagdyn durmuş ýöregesine erip, taglyk ýolundan geçmegi, şeýlegen bir şäherede ýylyň dowamyna halkary ýaşlaryna gowy netije gazanyp, ýaşyl tugumyny parladan türgenlerimizi gazanan sport üstünlikleri bilen gutlamagy, münasip bolan fiýleklaryny dawraly ýagdaýda gowşurmagy teklip etdi. Munyň özi ýurdumyzyň sporty ösürmek boýunça durmuşa geçirýän işleriniň halkary jemgyýetçiliginiň kararnamasyna iyi bolýanlygynyň aýdyn subutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz taglyk ýolundan ruh felentlik bilen geçip, onuň tamamlanýan ýerine pillehana geldi. Ýerde ýanglanan aýdyn taýlaryň belint owazy alytlara ýankaldy. Häzirki döwürde Türkmenistan türgenleşikleri geçirmek, türgenleriň ustatlygyny kämilleşdirmek, sport gonuny degişli ýokary derejeli hünärmenlik taýýarlamak, telit we dünýä derejesindäki ýarşlary guramak üçin ýeňi türlü tejribe hem mümkinçilikleri iýdir. Döwletimiziň iýliklerini gollawlary netijesinde türgenlerimiz ajaýyp üstünlikler gazanýarlar. Olaryň ähleti dünýäniň sport ýeňişligine, watanymyzyň awraýynyň belinde göterilmegine, bir tarap Türkmenistanyň paragatçylygy, ýurtlaryň we halklaryň arasynda dostluk gatnaşyklary puturandyrmak maksady bilen sport diplomatiýasynyň mümkinçiliklerini gurmuşa geçirmek boýunça başlangyçlarynyň ilerletilmegine ýardam berýär. Şeýlelikde bugünkü sport şähereti tagdymlygyň we ruh felentligiň ýurdy hökümine karar edilen bir tarap Türkmenistanyna köpçülikligiň bidin terliýän we sport etdirmäge, jemgyýetimizde tagdyn durmuş ýerlerini bir karar etmäge, döwlet derejesinde ähmiýet berilýänliginiň nobatdaky subutnamasy boldy. Hormatly prezidentimiz hemmeler bilen mehirli hoşlaşyp bir ýerden ugrady. Şeýlegen bugün
Hormatly prezidentimizin görülmesine erip, paýtagtymyzyň saglyk ýolundan 6000-den urak adamyň köpçülikden ýürüýüşi ýurdumyzda tagdyn durmuş ýerleriniň berkidilmegine möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyn beýany boldy. Halkymyzyň awadan durmuş barada galady, hormatly prezidentimizin durmuşa geçirgen döwlet ýadatynyň ileri tutulýan orlarynyň biridir. Ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň beden terbiýen we sporty ösdürmäge gönükdirilen asylly başlangyçlary häzirki wagtda hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlükli amala aşyrylmagy netijesinde Türkmenistan halkara sport ýarşlarynyň geçirilýän sport mekany hökümine dünýädäki orny pogturandyrýar. Şonuň bilen bir hatarda täze taryhy ýamda tagdynlygyň we ruhvelentligiň ýurdu hökümine karar edilen watanymyzda beden terbiýe we sport bilen meşgul bolanlaryň sany ýygyderli artýanyny bellemek gerek. Häzirki wagtda köpçüliklerin sport bilen meşgul bolmagy giňden çekmek, beden terbiýe sport arkaly tagdyn durmuş ýerlerini mundan meýlekde ýaýbangandyrmak maksady bilen giňerimli çäreler durmuşa geçirilýär. Bu işler bilint insanperwer ýerelgeleri özüne jemleýän halkara sport hereketine düýpli goşant goşýan iri watanymyzyň awraýynyň mundan meýlekde ýoklanmagyna ýardam edýär. Sport ählimum paragatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklary pogturandyrmagyň möhüm binýady bolup çykýar. Müňlerçe adamlaryň paýtagtymyzyň saglyk ýolundan köpçüliklerin ýürüýüş bilen geçmegi, ýurdumyzda sport, tagdyn durmuş ýerelgelerine ýerýänleriň gatnaşmagyna köpçüliklerin çäreleri guramagyň asylly däbi öwürlendiginiň nowatdaky beýany boldy. Köpetdağın etegindäki saglyk ýolunyň uğru boýunça köpçüliklerin ýürüýüş başlanmadan odal Türkmenistanaky diplomatik wekilhanalaryň we halkara goramaryň wekilleriniň, ýokary goý mekdepleriniň talipleriniň hemde ministrlikleriň we puýdaklaryň dolanýyş edaralarynyň işgärleriniň arasynda saglyk ýoluny algap geçmek boýunça ýarşy guruldy. Ýaşa badalyga berilmeden odal kabul edilen düzgünlere laýyklykda oňatmajlary belli alt şäherlerge geçirilip, olara san belgiler berildi. Sport ýarşlarynyň kadrlaryna laýyklykda saglyk ýoluna algaw ýaşyna badalyga berildi. Ilki bilen Türkmenistanaky diplomatik wekilhanalaryň we halkara goramaryň wekilleri saglyk ýoly boýunça ýaşa başladylar. Daşary ýurtly diplomatlaryň ýurdumyzda geçirilýän durly çäherlere şol sana gurulýan sport ýarşlary ýeride gatnaşýanyklaryny bellemek gerek. Munyň özi olaryň hemişelik betaraplyk syýasy hukuk derejesine eýe bolan garaşsyz watanymyzdaky asly başlangyçlary we şolar bilen baglanşykly geçirilýän çäherleri gollaýanyklaryny hemde Türkmenistanlar bilen birlikde sadyn durmuş ýerlerini ýermäge ul ähmiýet berýänliklerine şaýatlyk diýär. Diplomatik wekilhanalaryň we halkara goramalaryň wekillerinden soňra ministrlikleriň we puýdaklaryň dolanýyş edaralarynyň işgärleri şeýle ýurdumynyň ýokary goý mekdepleriniň talip ýaşlary işçen goşuldylar. Gurulýan ýarışda işçen hereket edip özüni synap görmek üçin şeýle çäreler ul ähmiýet eder. Munyň özi ilkinji nowatda saglaňy berketmek ugrunaky öňe tarap edilen ul edimdir. Gahrman arkadamyzyň başyna başlanan jemgyýetiň sagdynlyk medeniyetini kemal getirmäge gönükdirilen bu ajaýyp we peýdaly sport çäresini geçirmek barada çykyş edip, hormatly prezidentimiň öňe süren teklibi halkymyzyň hemde Türkmenistany işleýän diplomatik wekilhanalaryň we halkara goramalaryň wekilleriniň de ul gollugyna eýe boldy. Türkmenistanyň sport we sagdynlyk baradaky başlangyçlarynyň giň halkara jemgyýetçiler tarapyndan hemişe uly makullanma munasip bolýanyny unutmamak gerek. Mälim şeýle şuýryň 6 sentýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynda Türkmenistanyň başlangyjy bilen hemde Milletler Birleşigine agda döwletleriň bir agzan gollamagyny Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararname kabul edildi. Munyň özi bu ýa hemde taryhy ähmiýetli waka boldy. Ýurdumyzda sportyň ösen milli ulgamyny döretmek, olimpiya hereketine ýokary derejedäki milli sport ösdürmek buğurda halkara hyzmatdaşlygyny pogturlandyrmak babatda ul işleriň amala asyrylýanyny bellemek gerek. Sport ulgamyny ösdürmek boýunça kabul edilen maksatnamalara laýyklykda ören gysga döwürde ýurdumynyň ähli sebitlerine dünýä ölçeglerine laýyk gelýän sport toplumlary, stadionlar, açylyk sport toplumlary, ýürütülýän sport mekdepleri guruldy.
ähli döwürlerde bolşaly her wagtda sport halklary birek bilen dostlaşdyrýa, parahatçylygy dawrananyrýa. Şoňa görä Türkmenistan Halkara Olimpiya Komiteti, Aziýanyň Olimpiya Geňeşi, Birleşen Milletler Guramatynyň ösüşiň we parahatçylygyň hatyrasyna sport boýunça Halkara Bürosy, UNESCO-nyň beden terbiýe we sport boýunça hökümetara komiteti, bütün dünýä saglygy goýuş guramasy, halkara we sewitara sport gurumlary bilen hyzmatdaşlygyň giňeldirmegine möhüm ähmiýet berýär. Sonra bir yerde hormat prezidentimiň halkary ýarışlaryna ýeňizi bolan Türkmenistanyň ýygyny toplanyň turgunlaryna iýeren gutlagy golly. Onda arkadaly gahrman serdarymyz türgünleri 2024-nji Pekin Paýgys ummany magtym bolup Pragyna iri halkara sport ýarışlaryny üstünlikle çykyş edip, baýrakly ornlara münasip bolmaklary bilen tüý sürekden gutlaýar. Gahrman arkadamydan başyny başlan beýik başlangyçlar esasynda ýurdumyzyň halkara sport awry täze belent derejelere ýetdi. Berqara döwletimizde insan saglygyny gorumaga, jemgyýetde sağlam durmuş ýerlerini ornaşdyrmaga, berk bedenni we ruhy taýdan sagdyn nesilleri terbiýelep ýetişdirmäge, köpçülik bilen beden terbiýany ýokary derejeli sporty, olimpik hereketini üstürmäge, sport babatda halkara hyzmatdaşlygyny putulandyrmaga, döwlet siýasatyna ileri tutulýan ular hökmüne aýratyn ähmiýet berilýär diýip, hormat prezidentimiň halkary ýarışlaryny ýeňizi bolan Türkmenistanyň ýygyny toplanyň turgunlaryny iýeren gutlagyny belliýär. Dawarada çykyş edenler türgünleri ýoksuwsana tälimçileri bu ünke şany we gaýlen tüý sürekden gutladylar hemde olara geljekde uly üstünlikler ardy etdiler. Bellenşýaly Türkmenistana sport babatda netijeli halkara hyzmatdaşlygyny alyp barmaň agtywaly esaslar ýoly goýdy. Bu orada 60-dan gowrak döwlet bilen iki taraplaryň esasy sport ulgamyna hyzmatdaşlyk anyp barlýar. Garaşsyz baýaky bir tarap watamyz Birleşen Milletler Guramatyna möhüm başlangyçlar bilen çykyş edip, halkara sport hyzmatdaşlygynyň hasa pogtalandyrylmagyna Halkara Olimpiya Komitetining Aziýa Olimpiya Geňeşiniň agdasy hökmünde olimpik hereketiniň ösdürmegine münasip goşun goşýar. Ma'lum bolýar, şuýylyň 6-njy sentýabrynda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynda Türkmenistanyň başlangyjy bilen hemde milletler belirleşigine agda döwletleriň bir agadan gollamagyna Birleşen Milletler Guramatynyň oýunlary atly kararname kabul edildi. Bu resmi namanyň kabul edilmegi Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başlangyçlaryny üstünlikde durmuşa çyrýan hormat prezidentimiň alyp barýan daşary siýasatynyň nowatdaky halkara üstünligi boldy. 8 kilometrlik ýoluň dowamyna ihlaslyk, çydamlyk, erjelik we maksat okunlyk görkezmekde tapawutlanan diplomatlar Pellehana ilkinjileriň hataryna gelme başladylar. Russiya Federasiýasynyň Türkmenistana ilçhanasynyň wekili 46 minut 49 sekundda Pellehanadan ilkinji bolup geçip, birinji orna münasip boldy. Ýewropanyň täzeliş we ösüş bankynyň Türkmenistana wekilhanasynyň ýol başdy. Hemde Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paçalygynyň Türkmenistana adatdan daşary we doglugy tiýaly ilçisi degişlikde 2-nji we 3-nji ornlara münasip boldylar. Talipleriň arasyna geçiren ýaşda 35 minutda Pellehanadan ilkinji bolup geçen Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň talibi birinji orna münasip boldy. Ýagşy geldi Qaqaýew adanyň Halkara Newit Boýgaz Uniwersitetiniň hemde Gorunmak ministrläriniň Harun Institutynyň talipleri degişlikde 2-nji we 3-nji ornları eýlediler. Ministrlikleriň we pudoklaryň dolanyş edaralarynyň işgärleriniň arasyna geçilen ýarışda İçeri işler ministrläriniň harby gollukçysy 34 minut 25 sekund netije bilen birinji orny eýledi. Gorunmak ministrläriniň hemde döwlet serhet golluganyň harby gollukçylary degişlikde 2-nji we 3-nji ornları eýleme başardylar. Soňra dawarat nazy köp sany adamlaryň şowkuny el çapışmalar arasynda halkary ýarışlarynda ýeňizi bolan Türkmenistanyň milli ýygyny toplanyň turgunlaryna, olaryň tälimçilerine hormat prezidentimiň we Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň adyndan gymmat bahaly sowgatlary goşulmak dawry geçirli. Şunda şöýlüň 3-nji 5-nji maý aralygyna Täjikistan Respublikasynyň Duşanbe şäherine sportyň judo görnüşiňe çekeşilen Grand Slam halkary ýarışynda 31-nji marty 1-nji aprel aralygyna Taýland paçalygynyň Phuket şäherine agyr atletika boýunça çekeşilen Dünýä Kubogyna 22-nji 26-njy maý aralygyna Peru Respublikasynyň Lima şäherine agyr atletika boýunça ýetkinçikleriň arasyna geçirilen Dünýä çempionatyna
20-26 iyuni aralygynda Gruziya Respublikasynyň Tbilisi şäherine sportyň para powerlifting görnüşi boýunça geçirilen halkary ýaraşynda 22-30 sentyabr aralygynda Brunei Darussalamyň Bandar Seri Begawan şäherine geçirilen sportyň uşu görnüşi boýunça yetkinjekleriň arasyndaky 9-njy dünýä çempionatyna 23 avgust 1 sentyabr aralygynda Vengriýa Respublikasynyň Budapest şäherine sportyň kickboxing görnüşi boýunça ýaşlaryň arasynda geçirilen dünýä çempionatyna 8-13 sentyabr aralygynda Gazaqstan Respublikasynyň Astana şäherine geçirilen Çaragdaglaryň 5-nji bütün dünýä oýunlaryna 29-30 mart aralygynda Türkiýe Respublikasynyň Antalya şäherine sportyň judo görnüşi boýunça geçirilen Grand Slam halkary ýaraşynda 25-29 aprel aralygynda Albaniýa Respublikasynyň Durrës şäherine sportyň kuş görnüşi boýunça 8-10 we 12 ýaşa çenli çağalaryň arasynda geçirilen dünýä çempionatyna 19-28 sentyabr aralygynda Ispaniýa padşahlygynyň Lyon şäherine agratletika boýunça ýaşlaryň arasynda geçirilen dünýä çempionatyna şeýle 1-4 oktyabr aralygynda Gazaqstan Respublikasynyň Aktaw şäherine sportyň boks görnüşi boýunça ullaryň arasynda geçirilen halkary ýaraşynda baýrakly 1-nji, 2-nji hemde 3-nji ornlara nasip bolan türgünleri davaral ýagdaýda hormat prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymyň hemde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň adyndan gymmat bahaly sowgatlar goşurly. Mälim bolýar sportyň olimpiýa görnüşleri üçin ýetlenen häzirki zaman sport isgalynyň gurulmagy türgünleriň, tälimçileriň we beýleki sport günelmeleriniň taýýarlanmagy üçin döwletimiz tarapyndan äger türli maýy goýunlar göňdürilýär. Ýurdumyzda sport hereketini ösürmek üçin giň mümkinçilikler döredildi. Ähli sebetlerde zerur injamlar bilen öpçün edilen häzirki zaman sport sagaldyş we atçylyk sport topumlary, köp ogurly stadionlar, sport mekdepleri we beýleki ugurdaş desgalar guruldy. Mundan başga da paýtagtymyzda vilayet merkezlerine dünýäniň öňdäwäji kampaniýalarynyň injamlary bilen injamlaşdyrylan, ýürütleşdirilen lukmançylyk sagaldyş hemde anyklaýyş merkezleri gurulyp bolmagy berli. Şeýle biniýatlaryň esasy halkary ölçeglerine laýyk gelýän öňdäwäji sport sagaldyş ulgamyny döretmekde ul üstünlikler gazanyldy. Muňa anyk mysallaryň bir hökmünde täzeçil çözgütler esasynda gurulan Arkadaş şäherini görkezmek bolar. Bu şäherde köp ogurly sport toplumy, suw sport toplumy, 10 000 ornuk stadion ýaly sport isgalary gurulyp, ýurdumyzyň ilkinji akylly şäheriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürligi döredildi. Ýurdumyzda ýokary netijeli sporty ösürmek bilen bir hatarda sportyň milli görnüşlerini giňden wagt etmäge aýratyn ähmet berilýär. Sportyň bu görnüşleri halkymyzyň baý mirasynyň aýrylmaz bölegidir. Tiýraglanç dawratynyň dowamynda halkary ýarışlaryna aýratyn tapatunan turgunlar üçin şahsyr paý taýýarlandy. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken buýrugyna laýyklykda Arkadaly Gahrman Serdarymyň adyndan şahsyr paýlary Türkmen Döwlet Mali Institutunyň talebi Alparslan Begenjewa 2024-nji ýylyň 2-8 sentyabr aralygynda Ispaniýa padşahlygynyň Pontevedra şäherinde erkin görüş boýunça 20 ýaşa çenli türgünleriň arasynda geçirilen dünýä çempionatyna ýeňije bolup, barynjy orna we altyn medala munasip bolanlygy göz öňüne tutulup, Toyota Camry kysymly ýeňil awtoulagy, şeýle Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň talebi Şahzadbek Mätýagubow 2024-nji ýylyň 19-28 sentyabr aralygynda Ispaniýa padşahlygynyň Lyon şäherine agratletika boýunça ýaşlaryň arasynda geçirilen dünýä çempionatyna ýeňije bolup, barynjy orna we altyn medala munasip bolanlygy göz öňüne tutulup, Toyota Camry kysymly ýeňil awtoulagy sowgat berilip, olaryň açarlary davaral ýagdaýda goşurly. Türgünler täze awtoulagyň açarlaryny ýüzlerine silip, hormat prezidentimize hemde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda tüýsürekden hoşalyk duýgulary we alkyş sözlerini beýan etdiler. Ýaşlaryň arasynda geçirilen erkin görüş boýunça dünýä çempionatynda birinji orna altyn medala munasip boldum. Bu meň durmuşymda ýatdan çykmajak bir wakalaryň biri boldy. Meniň üstünlikli çykyş etmegim Mehriban Arkadaly Gahrman Serdarymyň ýurdumyzda sport ösürmek üçin amal asyrýan ulu işleriniň Türkmen sportyna bolan ihlasynyň netijesidir. Hormatly prezidentimiz şu ajaýyp pyrsatda Türkmen türgenleriniň ulu sport ýeňişlerini gazanmak ýurdumyzda döredilýän ulu ajaýyp mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan Mehriban Arkadaly Gahrman Serdarymyza döredip beren mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan.
İspanya Paşa'nın Leon şäherinde geçirilen ağır atletika boýunça ýaşlaryň arasynda dünýä çempionatynda üstünlükle çykyş edip birinji oruna altyn medal nasip boldum. Hormatly prezidentimiz, arkadaş gahryman serdarymyz, şu ajaýyp pursatdan beýdanyp şaher paý almak meni üçin uly bir baht. Türkmen türkmenlerine şeýle ajaýyp mümkinçilik döret beren gahryman arkadaş gahryman serdarymyza alkyş aýdýarys. Milli sportumyzyň awraýyny hasty berende galdyrmak üçin ähli mümkinçilikler döret beren gahryman arkadaşymyza we arkadaş gahryman prezidentimize köp sag bolsun aýdan. Janlary sag tutýan tutumly işde elimde amara başlygy betemini arzu edýär. Türkmenlere bugünkü şany wakanyň şäherlerini gowşulan afta ulaglar Türkmeniň milli däp desturlaryna laýyklykda kabul edildi. Munyň özi milli däp desturlarymyzyň häzirki döwürde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamynyň saýasynda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyzyň ýol başlygyna münasip derejede dowam etdirilýäniniň aýdyn sultnamasydyr. Bugünkü dawarada hormatly prezidentimizin adyndan şaher paýlaryna münasip bolan türgenler, şular ýaly döredilen şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyza hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdyp, geljekde watanymyzyň sport elemindäki awraýyny hasy belentleri gallarjakdyklaryna inanyrdylar. Maksady bugünkü geçirilen dawra şatlyk şowkuny ýokary ruhanyetlige wetsenni. On this beautiful day, Men Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanaky adatdan naşar we dolu tüýärli ilçesi Elizabeth Road. Bu ajaýyp günü Köpetaň eteginde saglyk ýoluna gurnulan çäre bilen baglanşykly. Ilatyň saglygyna arad edýän Türkmenistanyň hormatly prezidentini hemde Türkmen halkynyň milli liderini bu ajaýyp başlangyjy bilen gutlagan. Şeýle hem biz diplomatlary Türkmen halky bilen bilelikde saglyk ýoluna ýürüýüşi çağıranyklary üçin hoşallyk bildirgen. Türkmenistanda halkyň saglygyny goramak üçin ähli şertler döredilen. Ýagny ýokary hili saglyk öpçünçiligi sport şäherleri sagdyn iýmit ähli halk üçin eleterliler. Sport diplomatiýasynyň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanma ugruna netijeli başlangyçlar bilen çykyş edýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde Türkmen halkynyň milli liderine geljekde de uly üstünlikleri arzu edýän. Sag bolun. Min Yakovlev Vadim, Rusiya Federasyanynyň Türkmenistandaky ilçihanatynyň ikinji sekretary. Bugünkü sport bayramçylygy bilen ähliňi gutlaýan. İlki bilenem ýokary derejede guralan bu sport şäheretine gatnaşmagy döredilen mümkinçilik üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagy hemde Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine köp sag bolsun aýtýar. Bu sport ýarşyna bellenen aralygy 46 minutda geçip birinji ýere münasip boldum. Umuman çeýle sport bäýatleşikleriniň geçirilmegi Türkmenistanda sagdyn durmuş ýörelgeleriniň parahatçylygyň dawralanýanyny alamatlandyrýar. Biz bugünkü ajaýyp bayramçylyk wakalary bilen siziň ähliňizi gutlaýar. Goý Türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadagyň hemde Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň janlar sag, işleri rowaç bolsun. Sag bolun. Men Narin Esakyan, Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanaky hemişelik wekili. Bugünkü çäre sportyň dostluk gatnaşyklary babatda ören ähmiýetliligini görkezdi. Sport ulgamna degişli tatlamalary durmuşa geçirmekde Türkmenistana köp işler edilge. Bu babatda Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň amala aşyrgan özgörtmeleri bellenmäge münasip. Türkmenistanyň başlangyjy esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnamanyň kabul edilmegi Türkmenistanyň halkara awraýynyň barha artýanyny tasdikleýär. Sportyň durnukly ösüşi gadanmakda möhümdigi aýdyn hakykat. Sport şäherlerini Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň özüniň gatnaşmagy hemmelere göreli bolup durýar. Köpçüliklerin beden terbiýanyň sportyň ösürilmegine uly üns bergen Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýar. Häzirki wagtda Türkmenistanaky özgörtmeleri hemmeleri gyzyklandyrýar. Türkmenistanyň ykdysat taýdan durnukly ösüşi, ähli urlardaky üstünlikler, netijeli gatnaşyklary bolan gyzyklanmany artdyrýar. Bu ýagdaý bähwetli täze başlangyçlara badalga bolýar. Goý insan saglygy hakyna şeýle ulala edýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagyň hemde Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentiniň janlary sag, işleri rowaç bolsun. Sag bolun. Erik Levni, Ýewropanyň täzeleş we ösüş bankynyň Türkmenistanaky wekilhanasynyň ýol başçysy. Bayramçylyk derejesindäki şäheriniň ýokary gurulmaçylygy aýratyn belläliklidir.
Tabigatyň ajaýyplygy göwüller galkındyrýar. Şunun ýaly ajaýyp pursatlarda sport şäherlerine gatnaşmagy uly hormat hasaplaryn. Bähwitli işleriň sport bilen bagly bolmagy Türkmenistan üçin esasy ugurlaryň biridir. Türkmenistanyň başlangyjy esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň oýlar atly kararnamanyň kabul edilmegi Türkmenistanyň sport diplomatiýasynyň rowaşlanýanyny tasdikleýär. Bu ýagdaý hemmeleri sport üstünlüklerine ruhlandyrýar. Geçirilen çäre öz bolşy sport bayramçylygyny urly. Türkmenistanyň sportyň ösürilmegi bilen raýatlaryň sporta bolan höwesi barha artýar. Ol adamlaryň saglygyny berkitmekde, sportu we köpçüliklerin bilen terbiýany ösdürmekde ören uly ähmiýeti eýe bolýar. Sport diplomatiýasy esasynda gatnaşyklaryň ýokary derejede ösdürilmegine üns berýäni üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýärin. Men Steven Conlon, Beyik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we doguluk ýaly ilçdi. Men bugünkü sport bayramçylygyna gatnaşandygyma hemde saglyk ýoluna çykanma örenbegenýän. Men diplomatik işgärleriň arasynda geçirilen algaw ýarşyna 3-nji orna münasip boldum. Bu ýerniň ören ajaýyp tebigaty bar. Men Türkmenistanyň hormatly prezidentine we türkmen halkynyň milli liderine şeýle ajaýyp başlangyş üçin hoşallyk bildirýän. Ähli adamlary bu saglyk ýoluna çykmaga çagyrýan. Mälim şeýle şu ýylyň 6-njy sentýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynda Türkmenistanyň başlangyjy bilen hemde Milletler Birleşigine agza döwletleriň bir agadan gollamagyny Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnama kabul edildi. Tutuş adamlar üçin möhüm ähmiýete bolan bu resminama Türkmenistanyň parahatçylyk süýjülükleri daşary siýasatynyň we sport diplomatiýasynyň nowatdaky halkara üstünlügidir. Fursatdan peýdalanyp bu şany we münasibetli geçirilen çäre atlaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde türkmen halkynyň milli liderine köp sawatyn aýdýan sag bolun. Norsa Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň gurulşygy senagaty energetikasy 2024 ýyly halkara sergisini we Türkmenistanyň gurulşyk senagat energetika pudoklarynyň ösüşi atly maslada gatnaşçylary ýeberen gutlugy bilen tanışdys. Hormatly halkara sergisini we maslada gatnaşçylar, sizi berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň pähim paýhas ummanmatyny praga ýylynda ak mermerli Aşgabatda geçirilýän Türkmenistanyň gurulşygy senagaty energetikasy 2024 ýyly halkara sergisiniň we Türkmenistanyň gurulşyk senagat energetika pudoklarynyň ösüşi atly masladyň ödeşine başlamak bilen tüýsürekden gutlaýan. Häzirki döwürde edýid watanmada ösüşiň gorawaşyň ýoly bilen anamly gadam urup, dünýäniň kuwatly, durnukly ösýän döwletleriniň birine urilip, milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlary bilen bir hatarda ýurdumyzyň gurulşyk we senagat pudogy ýokary depkinleri bilen ösýär. Gurulşyk we senagat toplumyna innowasion önümçilikleri döretmek, iri senagat kärhanalaryny gurmak, daşary ýurtlardan getirilýän haretliň orun tutýan önümçilik kuwatlyklaryny artyrmak hemde pudoň eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak, ulgamy sanda ykdysadyýety ornaşdyrmak wezipeleri üstünlikle amala aşyrylýar. Häzirki döwürde diýarymyzyň sebitlerine häzirki zamanyň ösen isleglerine daýyk gelýän kämil durmuş düzümleri kemale gelýär. Binagerlik keşfini döwrümyziň döreçilik ruhyny jemleýän täze nusgalyk şäherleriň, şäherçileriň, döwrewap owalaryň en çemesi döredi. Häzirki zaman bilim edaralary, sport esgalary, ýaşaýyş jaýlary, seýilgäkler, kaşan mehmanhanalary, sport sagaldyş lukmançylyk merkezleri, şypahanalar, ýokary tezlikli avtomobil ýollary, iri senagat önümçilik toplumlar we beýlekler, binalar we desgalar gurulýar. Şeýle-de olaryň ençemesiniň gurulşygy giňerim bilen anyparýar. Bolsa ýurdumyzda adam hakyna edilýän aladanyň ýokary derejede göterilýänliginiň gahrman arkadamyzyň döwlet adam düşünür diýen ýörülgesiniň rowajalýanlygynyň aýdyň nişanydyr. Gözellik bilen haýrany galarýan arkada şäheri gahrman arkadamyzyň binagerlik pikirleri esasynda sany ýylyň içinde kemale gelip, Döwrewap şäheriň ikinji tapgyrynyň gurulşygy ýokary depkinleri bilen dowam etdirilýär. Bu bolsa ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň artýanlygyna aýdyň şaýatlyk edýär. Ýurdumyzyň beýleki sebitleri bilen bilelikde Aşgabat şäheriniň binagerlik şäher gurulşy keşfim barha özgörýär. Paýtagtymyzda ýaşamak, işlemek we deň çalmak üçin amatly şäherleriň birini öwürmek boýunça giňerimli iş
ýeşer anyp berýär. Türkmenistanyň senagat we gurulşyk önümçiligi pudugyny senagaty ösdürmäge we daşary ýurtdan getirilýän haritlaryň orny tutýan, şeýle-de eksport ugurly önümleriň önümçiligini ýoly goýmagy, innowasion tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylan häzirki zaman kärhanalaryny gurmagy, hereket edýän önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmagy aýratyn ähmiýet berilýär. Himiýa senagaty milli ykdysadyýetimiziň geljek uly we çal tepkinde ösýän puduklarynyň biridir. Mineral dökünleri önürmeňe giňerimde anyp barylmagy hemde olaryň görnüşleriniň artdyrylmagy ýurdumyzyň agrar böleginiň mineral dökünleri bolan islegini öz güýjümiz bilen dogry kanagatlandyrmagy şert töredýär hemde olaryň daşary ýurtlary eksportyny ýoly goýmagy mümkinçilik berýär. Bu ursa himiýa senagatynyň hasam ösdürilmegini uly itergi berer. Türkmenistanyň elektrik energetikasy pudugym ýokary depkinde ösdürilýär. Häzirki döwürde pudug madde enjamlaýan binýadyny düýplü döwre baplaşdyrmak boýunça netijeli işler durmuşa geçirilýär. Munyň özi şäherlerimizi we owalymyzy elektrik energiýasy bilen ygtybarly öpçün etmäge, durmuş ykdysady ösüşiň möhüm wezipelerini çözmäge, elektrik energiýasyny daşary ýurtlara eksport etmek mümkinçiliklerini giňeltmäge ýardam edýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýol gurulşygyny ösdürmekde, halkara ulug geçelgelerini döretmek, ýük we ýolagçy gatnawlarynyň möçürini ýetigderli artyrmak boýunça giňerimli işler anyp berýär. Ýol ulug düzüminiň barha kämilleşdirilmegi, öňde barjy tehnologiýalar ulanmak esasynda täze awtomobil ýollarynyň hemde köprüleriň gurulmagy munyň aýdyn misalydyr. Serginiň we Masladyň türkmen hünärmenlerimiz bilen daşary ýurt kompaniýalarynyň wekilleriniň özleri tejribe alşmagynda gelecekde giňerimli hyzmatdaşlygy goýmakda hemde iki tarapa hem behwitli taslamalary aralyp maslahatlaşmakda uly ähmiýete eýe boljakdygyna berk inanýan. Hormatly halkara serge we maslahata gatnaşçylar, Täze Türkmenistanyň gurulşygy senagaty energetikasy 2024 adly halkara sergisiniň we Türkmenistanyň gurulşyk senagat energetika puduklarynyň ösüşi adly maslahatyň öz işine başlamagy bilen ýene bir gedek tüýsürekden gutlaýan. Täze berkçan sağlygyny uzak ömür, maşgala awadançylygyny asuda we bagtyar durmuşy ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň bundan belägem gülläp ösme orunda alparýan ýeşiriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň garaşyny kembeşilik betarap Türkmenistanyň gurulşyk we senagat toplumynyň ýeşgärlerini ýiberen gutlugy bilen tanşadýar. Hormatly gurulşyk we senagat toplumynyň ýeşgärleri, Täze berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň pähim paýhas ummaly praga ýalynda uly dawara bilen belenilýän gurulşyk we senagat toplumynyň ýeşgärleriniň güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Halk hojalygynyň beýleki ulgamlary bilen birlikde ýurdumyzyň gurulşyk we senagat toplumynyň ýeşgärleri döwletimizde amal aşyrylýan beýik özgörüşleri we gazanylýan uly üstünlikleri özleriniň münasip goşuntylaryny goşýarlar. Häzirki döwürde gurulşyk we senagat toplumy milli ykdysadyýetimiziň ileri tutulýan ugurlarynyň birini urly hemde onuň möhüm düzümleri bolan senagat gurulşyk, himiýa energetika we ýol gurulşyk puduklary ýokary depkinleri bilen ösýär. Gahrman arkadamyzyň senagat toplumy halk hojalygynyň öňbaşçysy bolmalary, çünki ol puduklaryň geljeki ösüşi üçin benýat bolup durýar diýip beýleşýärler. Döwletimizde milli senagaty ösdürmek, gurulşyk we senagat toplumynyň puduklaryna maýy goýumlaryny gönükdirmek esasyny täze döwrewap önümçilik kärhanalaryny gurmak hemde ozal hereket edýän kärhanalary döwrewaplaşdyrmak, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümçilik kuwatlyklaryny döretmek we eksport mümkinçiliklerini artdyrmak, önümçiligi sanda ykdysadyýety ornaşdyrmak, sanda innowasion tehnologiýaly önümçiligi ýoly goýmak wezipeleri üstünlikle amal aşyrylýar. Bu ýeşleriň ählisi ýurdumyzyň dünýäniň senagat taýdan ösün döwletleriniň hataryna girmegini şertlendirýär. Senagat we gurulşyk önümçiligi ykdysadyýetyň ýeri puduklarynyň biri bolmak bilen Türkmenistanyň senagat we gurulşyk önümçiligi ministrläriniň önümçilik kärhanalary diýärmiziň ähli günjeklerini giňerimde anyp barylýan gurulşyklary hemde ýylatmyda ýokary hili gurulşyk önümleri bilen öpçün edýärler. Häzirki döwürde kabul edilen maksatnamalara laýyklykda ýurdumyzyň ähli günjeklerini döwrewap senagat we gurulşyk önümçiligine niýetlenen ýeri kärhanalar gurulýar. 2024-nji ýylda Lewap we Behirden sement zawodlarynyň hersi ýylda 1 million tonna ýokary hili sement önürmäge ukyby bolan ikinji
tapqary işe ýerdildi. Bu önümçülük kärhanalary ýurdumyň senagat pudugyny hasam ösürmek hemde ykdysady kuwwatyny artdyrmagy mümkinçilik berýär. Hormatly gurulşyk we senagat toplumynyň işgärleri milli ykdysadyýetimiň ösüşine elektrik energetikasy ulgamy möhüm orny elýär. Häzirki döwürde içerki sarpedjileri elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdönşide öpçün etmek, türkmen elektrik energiýasyny diversifikasiýa ýol bilen daşary ýurtlara iýermek, täze energiýa kuwwatlyklaryny döretmek, paýlaçy ulgamlaryň teknik ýagdaýlaryny gowlanyrmak, hereket edýän betew milli energiýa ulgamyny halkylaýyn birleşdirmek boýunça işler anyp barýar. Türkmen energiýa terişdeleriniň daşary ýurtlara iýerilýän möçlerini we ugurlaryny artdyrmak maksady bilen Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjitiniň täsirlemesem üstünlikli durmuşa geçirilýär. Elektrik energetikasy pudugyň maddi enjamlaýyn binýady döwrüň taleplerine laýyklykda putanylýar. Önümçiligi döwrüwap tehnologiýalar ornaşdyrylyp, elektrik energiýasynyň öňürilýän möçelleri ýyzykderli artdyrylýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne himiýa senagaty ýurdumyň ykdysadyýetiniň esasy puduglarynyň birine öwürlip, Türkmen Himiýa döwlet konserni tarapyndan önümçilik kuwwatlyklaryny artdyrmak, ordaş kärhanalara sanly ulgamy, öňdewarjy tehnologiýalar ornaşdyrmak, öňürilýän önümleriň görnüşlerini artdyrmak boýunça işler ýyzykderli durmuşa geçirilýär. Konserň tarapyndan ýurdumyň sarpedjilerini obu hojalyk dökünleri we gaz himiýa önümleri bilen öpçün etmek boýunça netijeli işler anyp barýar. Ýurdumyňda durmuş ykdysady taýdan ösürmeň giňerimli maksatnamalaryny amala aşyrmakda gurulşyk pudugyny da möhüm orun degişidir. Merkezi Aziýada ilkinji akylly şäher bolan Arkada şäheriniň birinji tapgarynyň gurulmagy we ikinji tapgaryny gurulýan desgalardyr binalar diýermiň paýtatyny we vilayetlerine ýaýwanlanyrylýan gurulşyklar döwletimiziň ykdysady kuwwatynyň barha putanylýanlygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýol gurulşyk pudugynyň maddi enjamlaýyn binýady ýyzykderli putanylýar. Awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolanyrmak baradaky döwlet agentligi ýurdumyzyň çäklerini yerli we döwlet ähmiýetli awtomobil ýollarynyň dünýä ölçeglerine laýyklykda öňdewarjy ýol gurulşyk tehnologiýalaryny ulanmak arkaly gurulmagyny öpçün edýär. Uzunluğu 600 km bolan Aşgabat Türkmenabat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň gurulşygy muňa aýdyň misallar. Hormatly gurulşyk we senagat toplumynyň işgärleri TDPHM paýhas umman batmul praga ýylynda giňden we dawarly belenýän gurulşyk we senagat toplumynyň işgärleriniň güni bilen ýene bir gedek tüýsürekden gutlaýan. Berkcan salygyny asuda we bagtyar durmuşy ýurdumyň gurulşyk we senagat toplumynyň puduklaryny ösürmekde alp barýan asylly işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne türkmen sportuny ýokary derejelere çykarmaga, halkara sport ýarşlaryny Türkmenistana wekilçilik edip, ýurdumyzyň sport ulgamynda gadanan ýokary netijelerini dünýä ýaymaga, sport awraýyny belinde götürmäge, ýaşlaryň sporta bolan höwesini artdyrmaga goşan şahsy goşundyny nazar alyp, Türkmenistan prezidenti buýrugy gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistan prezidentiniň adyndan Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň talebi Alparslan Begenjewiç 2024-nji ýylyň 2-8 sentýabr aralygynda Ispaniýa paçalygynyň Pontevedra şäherinde erkin görüş boýunça 20 ýaşa çenli türgünniň arasyna geçirilen dünýä çempionatyna ýeňçi bolup, birinji orny we altyn medala munasip bolanyny gözüňde tutup, 2023-nji ýylda goýberilen ak renkli Toyota Camry we 6 kysymly ýeňil awtology Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutynyň talebi Şahsatbek Haýtbaý ogly Matyakubowa 2024-nji ýylyň 19-28 sentyabr aralygynda Ispaniýa paçalygynyň Leon şäherinde agar atletika boýunça ýaşyň arasyna geçirilen dünýä çempionatyna ýeňçi bolup, birinji orny we altyn medala munasip bolanyny gözüňde tutup, 2023-nji ýylda goýberilen ak renkli Toyota Camry we 6 kysymly ýeňil awtology sowgat berildi. Arkada şäherine paýtatymyzda giňerimde ýaýwanlanyrylan sport şäherleri ýokary ruh belentlige besenli, ýokary guramaçylyk derejesine geçirilen şäherler öz bolşly sport bayramçylygyny öwürli. Sport beseşikleri sagdym durmuş ýergösini wagt etmekde döwlet syýasatynyň öz bolşlygyny şan bolup durýar. Sport şäherleriniň geçirmegi geljeki üstünliklerimize öz bolşly taýýarlykdyr. Ýarışlaryň ýygydaly geçirilmegi berk we deni bolmagy üpçün edýär.
sport şäherleri ýurdumyda sağlam durmuş ýörgüsiniň barhary başlanýanyny äşkär edýär. Halkyň awadançylygy oňdurmuş derejesini ýygyderli ýokarlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdan, berk bedenli, aň paýhas taýdan üsen ýaş nesli kemal etirmek baradaky alada Türkmenistana döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm ugry derejesine çykarly. Döwlet başlamynyň başlangyjy bilen köpçüliklen beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdan durmuş ýörgüsini kemal etirmek boýunça çäreler milli taglime urly. Ma'lum şäherli halkymyň saglygy we awadançylygy baradaky alada hemde köpçüliklen beden terbiýe sagaldyş we sport hereketini höwetlendirmek, hormat prezidentimiň ýygyderli durmuşa ýaşaýan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Hormat prezidentimiz hemde gahrman arkadamyz sagdan durmuş ýörgüsiniň tarapdary we wagtysy bolmak bilen bu wagtda ýyleşlemede görelli bolup, hemmeleri ilkinji nowatda bolsa ýaşlary beden terbiýe we sport bilen ýygyderli meşgullanmagy ruhlandyrýarlar. Ýurdumyň ýokary oky mekdeplerine ýaýwanlanan sport şäherlerine uruq hownetlik mahsus boldy. Ma'lum şäherli arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsir tagallarly bilen sport ulgamy Türkmenistanyň okuny üseşe eýe boldy. Munyň özi kabul edilen milli maksatnamalarda öz aýdyň beýany tapdy. Gahrman arkadamyzyň nyktaşy sport ähli parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlygy pogtalandyrmagyň möhüm şert bolup durýar. Türkmenistanyň başlangyjy esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnamanyň kabul edilmegi ýurdumyň sport jemgyýetçiligini awraýyn artdyrýar. Bir taraf Türkmenistan Olimpiya hereketiniň iň belend insan perwerlik ýörgülerine bir ygral bolmak bilen sport ulgamyna sevit we halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek uğruna çykyş edýär. Hemde bu uğurda anyk ädimler edýär. Hormat prezidentimiň bu ulgamda durmuşa geçirýän öňdöňörçilikli syýasaty anyk netijelerini berýär. Türkmen sporty hil taýdan täze derejä çykýar. Ýurdumyz iri halkara sport ýarışlarynyň ýygyderli geçirilýän ýerine urlýar. Saglyk we sport bir bete düşünjelerdir. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamynyň belleşi ýaly sport bu güç guwatyň gözelliginiň sağlaşygyň hemde täze benetliklere tarap amtylmagyň aýdyn beýanydyr. Sportyň adamyň durmuşynda möhüm orny eýleýäni gurrunsyzdyr. Beden terbiýe we sport bilen ýygyderli meşgullanmak saglyga oňyn täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maksady okunlygy we zähmet söýüligi terbiýelýär. Döredjilik guwatyny artdyrýar. Sport ýaşaýyş durmuşyň kiýilini has gowlandyrmaga, arzuwlaryň hasyl bolmagyna ýardym etmäge ukyp bolar. Her wagtda ýurdumyzda sport bilen meşgullanmak ul awraýa eýe bolýar. Türkmenistana beden terbiýany we sporty ösdürmek ýokary hünärli turgunlary hemde tälimçileri taýýarlamak boýunça döwlet maksatnamalarynyň kabul edilmegi bulgamda toplumlaryň özgertmeleriň amala asylmagy aýdyn netijeler berýär. Bu ýagdaý ýurdumyň sport elemindäki awraýynyň ýokardan urkadýar. Hormatly adamlaryň bolsa ýurdumyň vilayetlerine we paýtatymyz Aşgabatda 2 noýabrda sagat 20-den 3 noýabrda sagat 20-çe borjy howa barda Türkmenistanyň hidrometeorologiýa bardaklygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balqın vilayetini ýetgäp durýan bulutly howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagyny matardan tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şamaly ösürip, howa gecesini 10-15 gradus, gündüzini 20-26 gradus. Kenariýa etraplaryny bolsa 15-20 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ýetgäp durýan bulutly howa bolup, gün ortagyny matardan tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şamaly ösürip, howa gecesini 9-14 gradus, gündüzini 24-29 gradus maýly bolar. Mara vilayetini ýetgäp durýan bulutly howa bolup, gün ortagyny gordan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şamaly ösürip, howa gecesini 8-13 gradus, gündüzini 24-29 gradus maýly bolar. Leva vilayetini ýetgäp durýan bulutly howa bolup, gün ortagyny gordan tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şamaly ösürip, howa gecesini 6-11 gradus, gündüzini 22-27 gradus maýly bolar.
Daşad vilayetini ütkap duran bulutlu hova bolup ömürlü bolma mümkün. Gün ortalama tardan 7 sekundda 9-14 metre yetken şamal usurip, hova gecesini 5-10 gradus, gündüzünü 18-23 gradus mayıl bolur. Paytahtymyzda Aşgabatda ütkap duran bulutlu hova bolup, gün ortalama tardan 7 sekundda 11-14 metre yetken şamal usurip, hova gecesini 11-13 gradus, gündüzünü 26-28 gradus mayıl bolur. Ýurdun boýunça noýabr aýynyň 3-üne magnit hadisasynyň gowşak tesirli bolmagyna garaşylýar. Edidi vatandaşlar göýüs pasyny howanyň derejesiniň ütkap durýanlygyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk düzgünlerini berjaý etmegi maslahat berýär. Bular berjaý edilse, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür wesenýär. Ähli ösüşliň özünini bolsa halkyň behwidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolyň, edilýär.
Hormatly watandaşlar, şunun bilen ýaşlyk terenimiň agdy bir dörejlik topory şu günlükçe öz işini jemleýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe biz size diňe üstünlükleri arzu edýäs. Bize dörejlikli zähmet çekmäge uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sagawatlar aýdýas. Hoş, sag bolun, giýjäňiz rahat bolsun.